Feydüm söyülüm bir yıda xaladım. Feywimiz puç bollyken ağladım. Qallar başın, dökme yaşın. Bu men günem däl ödedin işin. Qallar başın, dökme yaşın. Bu men günem däl ödedin işin. Yürekten halaşanım, baktoyuna qaraşanım yaptı. Men bir sakatlap aeroportda qarab oturdum sana gözlep, senin yoluna bakıp. Bir sakatlap gelersin dep elime gül alıp. Men yalan aytgan bolsam, gözümden akyan yaşlarım yalan mı ha? Ayna giday. Sen menin hakkıma gözüp hayanatlık etmeyecektin. Elime gül alıp bir sakatlap aeroportda men sana qarab. Sen gelmedin. Mende mi günah, özünde günah kaldı. Gelecek deyip gelmedin, aldadın sen. Ben her bir minutumu bir saat yalıp geçirdim. Bir saatte, bir minutta 60 saniye bolýar. 60 saniye bir minut bolýar. 60 minutun bir saat bolýar. Men 60 saatlap sana karıştım senin yolunda aeroportda gelermi kanki. Gelmedin. 60 saatımı da ayaladın sen. Menin şol 60 saatımı geri berip bilecek mi sen bana? Berip bilmezsin. Yine sen menden gilet ýan. Menin üstüme video çekipsin. Men de günah edipsin. Men bardım aeroporta. Sen gelmedin. Bir minutum bir saat bulup geçti menin. 60 saatlap karıştım ben sana. Bir minutumu bir saat edip geçirdim ben senin yolunda gelersin deyip karışıp gelmedin. Günde näçe kilo götürýän? Dam kırar. Öz Türkmen zenarmyzyň arkasynda durup, şoň arkasyny alyp men şoldyň diýen sözüm bar, adam krak diýen. Men şolady iyi bolýan bolsam, bolaýjak. Men Türkmen zenarmy arkasynda durup şolady iyi boljak bolsam, magazynda barma wagtlarym bar diýipdiňmi? Bizim goýýan wagtlarymyz bar aşma. Hey jiger sen yaş bilen götälekin bes diýençäň beripsiň de, men ýana bir akyllar bermän ekeninde. Gaýsy bir biýakla beripsiň. Men ýana bir akyllar bermeden bir haýır tapartyň sen. Götüň elinden. Köp bir biýakl akylsyz ekeniň sen. Şu akıl paýlanyp durka, akıl tawzi bolup durka, sen adajyk bir giçrak ýetişer ekeniň de şu akıl almana özüňe. Alyp bilmän galypsyň. Akylsyz galypsyň sen. Türkmen ayal gelin gyz zenanlary gollayan Türkmen olaryň arkasynda durmaz, öňünde durar. Şu Türkmenleriň ayal gelin gyzyna geljek daş, şu odal bilen öňünde durup şu öz maňlaýyna iýer şu daşy. Türkmen gelin gyz ayallara, zenanlara dil ýetirýärniň dilini goparar, şonuň öňüne düşüp gollap. Sen iýin arkasynda durýan ýozuna sen. Olaryň arkasynda durup sen öz reklamyny etýärsiň sen. Reklamyň başyny etsin seniň. Magadaňa siýeň men seniň. O damkırat. Galjak bolýan üstümden ýene de. Sen adam bolmadың sen. Sana ýakşy gep bilen aýtdym, bet gep bilen, erbet gep bilen adam bolmadың. Adam bolmadың sen. Uraým ýene de. Hanonda sen Türkmen gelin gyz ayal zenanlaryň bolýan bolsaň, ýerinde durýan ýolsuň. Ýerinde durma, öňünde dur. Şu Türkmen gelin gyzlara, zenanlara dil ýetirýärniň agynyň paýyny ber. Hallyşyk taşakçysy, aýna gidaýyn taşakçysy. Onda mana hallyş mana bu zaya, mana şu zaya. Türkmenistanyň gelin gyzlary heleyleri, zenanları küntü diýdi. Hani sen üstüne video kaldırmadın ha onun? Ağzının cevabını vermedin ha sen? Gollamalydın ha? Gelin gyzlary, zenanlar ne için gollamadın? Şöyle gollanýar men. Senden için öz reklamın gaýdy sana. Başga sen Türkmenistanyň gelin gyzlary, zenanlary garagaýdynda sen zaýanyň. Erkek bolan hallyşyň üstüne ne için video kaldırmadın, çekmedin? Ağzının paýyny bermedin. Türkmenistanyň gelin gyzlaryna dil ýetiripdir, hemmesini küntü diýipdir. Men berendirin men. Men aldan çıkıp aklının payını berendirin. Hallış, mana şunu yana yımandır götüne. Götün 150 yerinden. TikTok'tan yok ettim etmedim mi hallışa? Mehribanlar, dostlar, patlıkçalarım. Sizler TikTok'ma yarın komentar yama. Böldük kullanılıyor. Türkmen gelin gyzlar, ayallar, zenarlar. Seninki yani Türkmenin gelin gyzlarının arkasında durup ondan su istifade edip o öz dukanını maktanından yok, reklam edilinden yok. Dukanına siyeyin senin. Şekil bederäňe siyeyin senin. Goýup bereyim şu videosunu, hallyşyň. Türkmen gelin gyzlary küntü diýeniň, dil ýetireniň videosy bar mende. Mende videosy bar, goýup bereyim. Erkek bolan gallar üstüne şu haramzada zaya hallyşyň üstüne video. Näme için kaldırmadın? Gör mana gözüň bilen, inanmasan. Küntü içiňizde Türkmenistanyň içi. Tutuş küntü gana, tutaş naýlaýma bola tutürmeli. Ejen. Eğer Türk öýleri gidin eleydi kişer.
Eğer 2 günlük bir yere nemeye gider, işe, hele yüzüne tikişler. Size yiyeceğiniz, kim bulamaz size. Gördüňiz mi dostlar sizlerem? Bul beregin gepini ananmagyň bul dam kıradım. Bul diňe galmagy silýär, men üstümden şol dukanyny, magazasynda reklam edip videolaryny ösdürmek silýär. Keşfete çıkarım kalıp sudan bolarım kalıp. Sana kaldım lan geldilerin meselesi. Sudan et oturdun ha, götün kısıp. Geplap bilen yok, samsıklap oturdun. Sakal. Bir törde kız gepi bir yere cemleştirip aydıp bilen yok uğruna abayını tapıp sena geplemen ray. Gepleme, bokun iyisi geliyor sen ardından açtın. Dam kırat. Zarif diýen bir erkek sıfatda hileyi var bilýärmi? O ayarlar bilen deň bolupdyryn, o biçare ayarla gedaý diýip kemsizliklerin zarif diýenmi? Atýadapdy da, anana. Ey haramzada adam bolmadyň öza sen üýünküsün senin. Meniň erkekme, heleýimligime bir gelip bir aşagymda ýatyp görseň bilersiň de sen. Ýadatdy diýorsun da. Näme şol ýani üstüňe çıkıp düşüp ýadatdymmy seni? Ýadanmadan ozaldan näme üçin berýorsun maňa? Bermediler tiň şol porsu götüňe, garry götüňe. Eşek sypat. Özüňi bazarlatma wagtyň ötütirindi seniň. Ýaş bilenmese her saçyň taryna bir sapar urduransın şo pul taparyňa. Ol gedaýdyonyň özü süýken ýöräw maňa. Hallyş berek bilen. Terjime taç hesap açıp üstüme video galdyryp. Başgalara la men bir zat diýem ýok, geplem ýok. Degmedikleri näme üçin degen men? Degmiýon hiç degmedikleri. Degem ýok. Mende ýok onyan usul, namertlik. Sen ýan haramzadalara degýän men. Şu üstümden galjak bolýan damkıratlar bar ha, zaýalar. Sana näme diýsem az, sen ýani küni göt berene. Erkekme, aýalmylygymy biljek bolsaň, gel bir barlak göreni, bilersiň soň. Garry ýaş ekeniň diýip durmadan berseň aýdaýyn men seni. Aýal gelin gyýyzlaryň üstünden galýon sen ol. Hayamal taşşakçı. Hey ýanymda bolsaň, men görkezerdim de sen göz jagadyňa. Nämeligimi, aýalmy, erkekmi, gyýyzmy, urkaçymy gözüň açylardy da görseň. Ýanymda däl de arman sen. Ay maşinige keniň sen ha. Göreýnakly, balak satýon. Sen klientlaryň al diýorsuňmy? Seniň dukanyňa, magazyňa bir klient müşteri barsa, şolar aldap sen köne zatlaryň berip goýup berýär ekeniň iki bahasyna. Gymmat-gymmatdan satyp, lilamydan galan bir ýyrtyk köne balaklaryňy. Ötme ýa sen. Klientlaryň gününi tapjak bol aldap reklam etýäň mana meniň bul zadym arzan, bul zadym gowy. Sen Hudaýdan gork ýalan aýdyp milletiň puluny alynçaň maşinlik. Men aýdamok mana bul dostum aýdyp otyýarany. Magazyňa baripdir seniň. Sen klientlary şo diýip aldap zatlaryň satýar ekeniň sen balaklaryňy. Hudaýdan gorkaw. Aldap pul ödüp milletiň puluny alandan, halkyň puluny alandan maşinlik. Daya, körbeçim köp bilen giyjitme maňa. Üstüňe siýdik magar edip öldüren lekin seni. Zeribaga pul sanaňda nädip sanaýan diýipdir. Pulam nädip sanasaňam bolar onu indi. Yakam bırakayım, maktabını koyayım. Daxşa wagt tapandasyň sen gepleşik bolsaň. Nädip sanasaňam bolar o pulu, mana mena şo edip sanaýan. Bir, 2, 3, 4. Ýene men şol şo edip oturan suratymy gurşap ýasaýamam. Gedaýçylyk edip otydyp. Pul sanak görkezdi diýdi bul. Şonu kommentariýada sorapdyr. TikTok'uma gelip. Şonu pul sanak görkezdi otyn. Mana şo edip sana bermeli bolýar pulu. Şo. Uğrandın mı pulun nadı sanalıyorlar? Ha? Yamanı böyle sanadan bolýar. Ansat. Ağam men aýtdymmy size, meniň TikTok'uma girmeden öň nas çekip gelin, soň kommentariýalamy okaň diýip. Şol artyp galan nasy çekipsiňiz.
Aşonu bir tüýpüräm alyp bolýar bu kommentarýalary okamazdan öň. İlk bilen meniň towsiýam size şuldur. Nas çekmeňler dostlar. Nasyň zereri bar. Dişiňe zereri bar, nuksa ziýany bar. Dişiňi çüýürtýär nas. Hiç paýdaly däldir. Indi men bu gep aýtsamda nas çekýänler indi men üstüme gelir. Sögerler agzyna gelenni sen nas çekýänlere sindiripsiň diýip. Çekin çekme diýem ýok, men öz agzyňyz, öz nasyňyz, özüňiz pul berýäňiz, özüňiz tapýaňyz ýöne men şu hakykat aýtýanda nasyň paýdasy ýok. İnsanyň dişini çüýürtýär, dişini saraltýar, diş agyr etdirýär. Aşol nas ýön artyp galany tapylman gidene şu kommentarýamy okymazdan öň bir tüýpür amaly bolýar ýa çekmeli da bolýar, gülüp ýugdanmasaňyz indi bu konuda da men melamatmy? Mende mi günah? O nasa berjek puluňyzy sizem çakalota berin, bir çakalota alyp iň agdyňyz bir süýji bolar, ýani süýji gürrüň ederiňiz ýani. Bu zerelli zatlara beriňizden puluňyzy manadyňyz zaýalanyňyzdan. Salam Zarip, men üýlendim. Heleymi halam ýok. Saňa berjek alsaň diýipdir. Wa aleykum esselam da. Ýöne sen heleýiň halamy ýön bolsaň, näme üçin öňde üýlenýärsiň? İlk bilen seniň heleýiň näme kemçiligi bar? Bul soragy men senden soramana hakymam ýok da gerçi. Indi bir delili, bir sebebi bardyr ki halaň ýoksuň. Heleylerem bir halanylmazma. Heleyler mehribandyr, anaýjadyr, gowudyr. Hurmat goýjaksyň heleylere. Soňam sanygym aýallaryň gödüp bagtyny garamaly däle, garamaly näme boldy? Garalamaly däle. Sen halamasaň näme üçin üýlenýärsiň aýalyňa? Indi ony halamadym diýip goýbermeli bolýarmy? Törde ýakly mal däle o, aýala o. Goýbermeyjeksiň, halajaksın, oňuşjaksyň, ýaşajaksın, ta gara ýere göre baryp girinçäň. Goý bir aýala nikalanyp, üýlenip, soň muny mena halam ýok diýip goýbermeklik bul ne bir dinne gelen bul, ne bir kitapda gelen günah iştir, günah gazanma dostum. Heleýiň maňa hödürleme, özüňe nesip etsin. Birlikde garryň, birlikde ýaşaň, şat bolup, bireklerinize hürmet goýun, izzet ehtiram edin. İnşallah hemişe şat bolup birlikde ýaşaň. Maňa heleýiň seniň gerek däl dostum, özüňe nesip etsin heleýiň. Men bu zaýany blok edibem, tükedip bilmedim. Bir tiktagyny blok etsem, ol tiktagynyň tapylyp gelýär. Ýyrtyk balakdan çykan sikýany, ol tiktagyny blok etsem, ol tiktagynyň tapylyp gelýär. Näme derdiň ba? Müşkülüň aýt maňa, näme meseleň ba meniň bilen? Ol sende ýokmy eje? Sen ya näme mesjidden tapyldyňmy? Ya alaqqa ketekden çykdyňmy? Ya ýumurtkadan çykdyňmy? Zaýalaryň zaýasy, ejelere hurmat goý. Näme ziýan, näme ýamanlyk gördüň menden? Ya sevgiliňe biz oýnaşyňa azdyr baldymmy eliňden? Şahtan tapylan. Derýadan akyp gelen. Zaýa, haramzada. Kençinden bolan. Engellabam ýadadym men bu murda gawlary. Şonyan zoruňyza gitýärmi näme? Meniň öňe gidip barışym. Yansın götleňiz. Aksyn iki gözüňiz kör bolup, görüp bilmeseňiz. Hey Hudaýjan. Bar ýok, birjik zeripňiz bar, şonam görüp biljek da bolýarsyňyz sizler ey najuwanlar ey. Canım benim, güzelim, şekerim, hayatım, bir danejem, gülläligim. Men uhlap ýatyrdım. Giýjäň ýarmynda sen jaň edipsiň. Saat 2-de. Nädip alaýyn jaňyňy? Bizler rahatsyz etmesin diýip men telefonumyň şol sesi bolýar, şonu sessize alyp ýatýaryn giýje ýatamda. Bolmasa goýanoklar
Cüllük telefonumun saat çalıp yatıyor, can edip her yerden can gelip şu görendädirin. Şunu aýtdyrjak boldyňmy şol söze? Men senin söýgüliň dal gyz. Senem söýgülim diýip durma gaýta. Haçan can etdiň maňa sen? Diýşä gören ýokmy sen? Seni tanamok men. Meniň telefonuma senin can maňyň gelen nok. Seni tanamasam men, eneden dogulandan bäri ilk bir defa seni görüp otyryň, senin kommentarýaňy okap otyryň men TikTok'ymda. Öyle töhmet etme, erteki gün sen aýdarsyň, meni aljak diýip alman goýdyň diýersiň ya, alybam nikahyňa, alybam çağa adam senden 2 tanak çağa, birek çağa galdy diýipem soň başyma ýüklersiň sen meniň. Men sen söýgüliň dal, gyz. Muny başyna mana bu jaga kellejegiňe al. Bunyň topajak tut. Söýgüli ýok meniň durmuşymda. Bu zanygarlara mana atasynyň malyny paýlaşyp bilen ýoklar. Garaň mineler. Sökýom kaç bilen, hey kaç gitdi. Uruşuň ha, ölüşämäň ýene. Urun berek-beregiň maňlaýynda uruşmanyny goýdyňyz ha, mine jigerler. Uruşakda men aýynda, uruşuňyz gutardyma? Uruşuň ha, bir tomaşa edip görgediň jigerler. Mine jigerler. Uruşuň mana men garap otyn uruşuňda. TikTok'ymdaky patçylarym adam görkedeň silen tomaşaňyz uruşuňda. Mine jigerler. Ýanky edip bir wagtda jyklyk edip beriň uruşuň ha. Ýani ama anlaşdyňyzmy berek-berekliňiz bilen? Uruşak bolýar mana. Yani yaraşıptırlar. Yaňaten wagtda jyklygy dünýä sagan ýokdy, hem ala atalarynyň malyny paýlaşyp bilmejekler ýani zanygarlar. Mine uruş beçin bir uruş görkediň ha jigerler. Uruşuň men TikTokçylarym görkedeň ha, patçylarym görsin uruşuňda. Ýaman gyzyk uruş ýör ekeniňiz sizler. Mine jigerler. Hasabam eden ýok meni gaýry garaň. Erheleydir de bular ha ikisi.